Daşary ýurtlarda ikinji ýokary okuyan türkmenistanlara pul bermek bilen bagly täze çäklendirme girdildi. Türkmenistanyň daşary ýurtlarda bilim alýan studentlere pul uratmak bilen bagly täze çäklendirme girdildi. Täze çäklendirme daşary ýurtda ikinji ýokary okuwa dowam edýän raýatlary degişlidir. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri 28 oktýabrda habar berdi. Türkmenistanyň Kronikasynyň habarçylarynyň habar bermegine görä oktýabrdan bäri Visa bank kartlary arkaly daşary ýurtlarda diňe birinji ýokary bilim derejesini alýan studentlere pul geçirimlerini amala aşyryp bolýar. Birinji ýokary okuwyny tamamlap, ikinji ýokary okuwyny dowam edýänlere pul bermek gadagyn edildi. Soňky ýyllarda daşary ýurtlarda bilim alýan Türkmenistanyň studentleriň agramly bölegi okuwy tamamlananlaryndan soň Türkmenistana dolanmazlyk üçin daşary ýurtlarda galmagyň ýollaryny gözleýär. Munyň üçin kanuny mümkinçilikleriň biri okuwa dowam etmekdir. Bu sebäpden türkmen manadyny resmi kursuna başanyň dollaryny öwürmeli bolýan türkmen banklaryna agram düşýär. Dollaryň resmi bahasy gara bazaryň kursundan 5 esse pesdir. 19 oktýabrda Azatlyk radiosu bilen Türkiýeden habarlaşan Türkmenistanyň bir student atlandyrylmalyk şertine beren maglumatyny pul geçirimleri bilen bagly Türkmenistana dowamly girizilýän çäklendirmeleriň daşary ýurtlarda bilim alýan studentleri köseýänligini aýtdy. Bu çäklendirmeler studentleri gysýar, studentler öz öýlerine wagtyna dolanyp barmak üçin daşary döwletlerde enatalarynyň maddi goldawy bilen okap okuw gutarandan soň öz ata watanyna dolanyp barýarlar diýip Türkiýedäki Türkmenistanly student aýtdy. Onuň gurrun bermegine görä pul geçirimleri bilen bagly täze çäklendirmeler Türkmenistanly studentleriň ençemesini okuwdan daşgary işlemäge mejbur edýär. Bu çäklendirmeler köp sanly studentiň wagtyny okuwyny okap gutarmalygyny, okuwyny taşlap işlemegine we käbirlerini hem okap hem işlemäge mejbur edýär diýip student aýtdy. 29 oktýabrda Azatlyk radiosynyň täze çäklendirmeleriň töweregine soraglar boýunça Türkmenistanyň banklarynyň telefon arkaly kommentariýa almak synançygy netije bermedi.